Joluk salınbay jüre verse bolabı. Em uşul suroğunu 156 jol ekrandan berişti. Sana emi biz ne dep aytışыбыз gerek? Emi salınbaylık özüň bildeş gerek bolabı. Okusaň okubasaň okubaýla goý. Sen namazyňa hiç kim muhtaç emes, okusaň özüň üçin okuysun. Joluňa da bizi murdup tutgan jeri jok. Sen joluk salınbay galsaň biziň murdubuzga aba girбей kalgan jeri jok. Joluk salınbay goýsam, maňa desek üçin dydajyna çykyp ketgin. Bu din, hurmatly bir tuganım. Kur'anda iki jerde joluk salıngan par dese, antsen bolabı, sen bolabı. Bolat, ova jylaňa çykyp ketsen kıyamata jöp berişil meselege. Namaz özünçe par, joluk özünçe par. Koluňa geç salınbasaň anan salınasın. Bu da insaf bersin saga. Ne degen surok 100 ýyldan beri şunday. Biz emne orus жаңы Müslüman orus musulman bolup ketdik biz. Kaçandan beri kaçan Kırgız'ın ayalı jılan baş bolçu ele. Elecek baştan düşkön emez, takiya baştan düşkön emez, joluk baştan düşkön emez. Böyle tastanda 30'a çıkkanda çaşlarını жазып alıp köçüge çıkıp. Eğer ölgün katında çatını yazıp şoşan etip. İto bozuydu içinde sırtında emez. Büt barda köçüge çatını yazıp çıkıp alışkan. Anday bolboş gerek. Joluk par hurmatly bir